Gepleýär Azatlyk radio. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Pragada studiýada Keptäniň jemi bilen men ýokşan anagyrwa. Bu hepde Azatlygyň iň köp okulan makalalarynyň başyny daşary ýurt diplomlaryň iş meselesine garamak tawsyrly. Türkmenistany undulýan döwlet terrorunyň başlananyna 80 ýyl boldy. Türkmenistanda ýene-de awtologsuz gün geçirilir atly makalalar çekýär. Berdimuhammedow Bakuwa sapara bardy. Human Rights Watch Türkmen inisiativasy Aziýanyň Olimpiýa Geňeşini jurnalist Açylowanyň ýanylmagyna reaksiýa bildirmäge çagyrýar atly makalalarymyz hem köp okulan 5 makalanyň hataryna girýär. İň köp gurrun edilen söhbetde çeken makalalarymyzyň başyny Aşgabatda tentli maşinler köçede görünmeliler. Türkmenistanda ýene-de awtologsuz gün geçirilir atly makalalar çekýär. Türkmenistany undulýan döwlet terrorunyň başlananyna 80 ýyl boldy atly makala hem köp söhbetde çekdi. Hormatly dinleýijiler, siz hem Azatlygyň web saýtyna, sosial gomlardaky sahypalaryna girip, Azatlygyň bolýan meselelerini goşulmagy, öz pikirleriňizi paýlaşmaga çagyrýar. Gepleýär Azatlyk radio. Hormatly dinleýijiler, Keptäniň jemini Aşgabatly ýazgy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeşlik esasynda dowam etdirýär. Söhbetdeşligiň temasy Merkezi Aziýadaky Gazagystanyna yerli milletleriň arasyndan ilkinji bolup taryh ilmläriniň doktory bolan Gaýip Nepesowyň ýatlanylmazlygynyň sebäpleri. Amanmurat geçen hepde habar berişimiz ýaly Türkmenistanyna türkmen dil biliminiň göz başynda duran görnükli dil çalymlaryň ikisiniň 100 ýaş ýübileyi bellenilip geçirildi. Emma näme üçindir Gaýip Nepesow ýatlanmaýar diýip Türkmen dilçileri, Türkmen edebiýatçylary şu meseleň hem gozgolmagyny haýyş etdiler. Siz Gaýip Nepesow barada maglumat berip bilmedimiňiz, ol kimdi? Men söhbeti eger makul bilsen Gaýip Nepesowyň özüniň eli bilen ýazan terjemehanynyň ömür beýanynyň täsirinden başlaýyn. Başysyny. Ol şeýle diýär 1907-nji ýylda Xiwa harlygynyň körülgünç beýligini Recep Tayyip Erdoğan'a batrak çopanyň maşgalasyna dogurlum. Hakym ömür boýy baýyň hakyna tutmasy bolup işledi. 1917-nji ýylda ol açlykdan öldü. Ejem batrakçylyk edip baýyň sömnesini bilmän hakymyň ýygy olamaradan çykdy. Özüm sağlıktan maýyp 1917-nji 1923-nji ýyllarda Oşukbaýyň batrygy boldum. 1923-de ondan asyp Gazandyga Gylarbada açdym. 2 ýyl fergerdarlyk edip çemgelen kumede ýatyp durdum. Satan soňy 1925-de ýyl gün ýerde galan öz maýyp ýetimine hoşsarsykya ony Göktepe stansiýasynyňky mektep internady okuw erleşdirýärler. Ol soňra 1927-1930-njy ýyllarda Aşgabatda Arapakda okuýar. Dürli ýerlerde şofanyna Sowet Türkmenistan gazetinde de işleýär. 1934-nji ýylda Moskwanyň Taryh Filosofiýa institutyny okuw berýär. Ýetimlik sebäpli güzerany aýlap bilmän 1936-njy ýylda Türkmenistana öwürlük gelýär hem de 1939-da Türkmen Döwlet Pedagog Institutyny tamamlaýar. Mugallimçilik edýär, mugallimçilik işiniň gapdalynyň ilim bilen meşgullanýar. Gaýpnepe 1942-de Moskwanyň Lomonosov adyny Döwlet Üniversitetine 1917-nji 1920-nji ýyllarda Xiwa halk rewolýusiýasy diýen temadan kandidatlyk dissertasiýasyny oraya 1947-nji ýylda ýene-de şol Moskwa Üniversitetine Xiwanyň türkmen raýonlaryny Sowet guruşunyň ýeňmegi diýen temadan doktorluk dissertasiýasyny oraya 1947-nji ýylda Esser Ilimler Akademiýasynyň Türkmenistan filialynyň müdiri wezifesine berilenle hem de Türkmenistan Ilimler Akademiýasy asylýançy şo wezifede abra bilen işleýär. Ine terjemehanyň 1-nji bölüme awat bölüme şu. Inna Amanmurat, şu terjemehanyň 2-nji bölümine geçelim. Eýsem, şuň ýaly kynlyk bilen ösüp ýetişen türkmen milli kadrynyň, türkmen alymynyň şuňky ýatlanmalygy ýa mundan öňki döwürlerde ýatlanmalygy näme bilen bagly?
1951-nji ýylda akademik Gaýet Nepesowň Demirgalyk Türkmenistanyny Sowet guruluşynyň ýeňmegi atly gowrumly monografiýasy öz başda kitap döküminde çap edilýär. Bir ilmi monografiýada öňe sürilen ilmi pikirler eserde ikrar edilen taryhden bütünlüğü tapawutly, bütünlüğü başga taryhdy. Monografiýada Türkmenleriň öz erkinligini ulu doğanın, yani uruf proletariatının kömegi, yani urufların yolbaşçılığı bilen näle öz garsyna galyp gazananlygy ynanyrdy beýan edilýär. Ine şu monografiýa bolşewikleri ýakasyndan gorguýlana dönüripdir. Bütün hayır Komünist Bolşewik Partiýanyň Merkel Komitetiniň Moskwada neşir edilýän Bolşewik jurnalyna şol monografiýany ýaglaryp ulu film peýda bolýar. Ýygyry Yuri Taras diýilen adamyň Moskwada neşir edilýän Вопрос истории jurnalynyň 51-nji ýyldaky 9-njy sanyny monografiýany ýaglaryp ýagan makaly çap edilýär. Şol makalada diňe akademik Nepesowyň adresine der kulli türkmen milletine şyltyk atylýar. Masgaralyjy, kemsidici sözler aýdylýar. Akademik Gaýet Nepesow arka durmaly adamlar Bolşewik jurnalyna çykan sina hemde Tarafyň Вопрос истории jurnalyna çykan makalasyny golýapdy hemde şolaryň tüýdüğiniň taýyna öwratan edýär. Meselem Türkmenistan Kompartiýasynyň 1951-nji ýyldaky 6-njy plenumuna Türkmenistan Kompartiýasynyň şol wagtky birinji sekretary Suhan Babaýew özüniň utanç hayaty işinde Profesor Nepesow düşman seçmelerinden tutuş sahypalary göçürüp alyp barmaga da ýetipdir diýip çykyş edýär plenum tribunasyndan. Ýa-da Türkmenistan Ilimler Akademiýasynyň 1952-nji ýylyň martynda bolup geçen ýyllyk ýygynyny akademik Gaýet Nepesow burjuwa milletçiligini aýplaýaly. Ýene de men alymyň akademik özleri bilen ýazan terjümeharyny dolanasym gelýär staty. Türkmenistan Kompartiýasynyň Merkel Komiteti 1952-nji ýylyň martyny meni partiýadan çykardy. Ýetdiň ýokary attestation komisiýasy bolsa ýerli uramalaryň towakkaty bilen meniň alymlyk derejelerimi we ilmi atlarmy, doçent, profesor diýen atlarmy ýatyrdy. Satan soňy mine profesor akademik şeýdip işdi boldy. Ol uzağa çeken kemsitmelerden soňra ölümi boýunça radiolepleşikler boýunça Respublikan Komiteti ýöneköy edebi terjimesi bolup işerleşýär. 1955-de Gaýet Nepesow partiýa agbarlygy keldilýär. 59-da arymlyk atlary we arymlyk derejeleri keldilýär. Akademik adı bolsa 1966-njy ýylda keldilýär. Bu ady Özbekistanyň Ilimler Akademiýasy öz aradasy bilen Moskwa görüýçi hat bilen çykýar. Şoňa çelli akademik Gaýet Nepesowyň gadagan edilen käbir monografiýalaryny urus diline Moskwada çap etdirýärler. Dogry, inne amanrat soň ýaly uly alymyň garasyzlyk ýyllaryna ýatlanmalygynyň, onuň işleriniň garasyzlyk ýyllaryna halka ýetirilmeginiň ýa-da häzir ýatlanmalygynyň sebebi näme? Men şu sowalyna jogap beren öňe ýeke jogap aýdyn. Şu partiýalyk keldiren Gaýet Nepesow Türkmenistanyna iş bermeýärler. Onu Qaraqalpaqstan Awtonom Respublikasynyň ýolbaşçylary, ýa-da alymlary howplarlyk edýärler. Onu 60-njy ýylda Qaraqalpaqstanyň Nükleýär Pedagog Institutuny işe çağırýarlar. Gidýär, iki ýyl işler urup gelýär, bolýan Türkmenistanyna ýene Terzi Pedagog Institutuny işerleşende, onu ýene de ýylarla urýarlar Türkmenler. Ondan ol ýene de Qaraqalpaqstana gidip, 1971-nji ýylda selli şu ýerde Qaraqalpaqstanyna Çerken kadynlaky Döwlet Pedagog Institutunyna profesor kafedra müdiri bolup işleýär. 1971-de Kensiýa çykyp Türkmenistany dolanýar. Ýene de bellemeli ýagdaý 1976-njy ýylyň 11-nji ýanwaryna aradan çykýar. Akademigi şol wagt Aşgabatdaky köşüm agarçylygynyň hormat alleýasyna zaýlamagy urufat berilmeýär, gadaganýarlar. Ýylleşleri onu doğduğu owasyna könürgünjün Recep Paşa owasyna gidip şu ýerde zaýlaýarlar. Onu zaýlamagy akademik Gaýet Nepesowyň ilmi ýolbaşçylygyny arymlyk derejesine alan arymlara matnaşmaýar. Sowalyna jogap bersem, dünýä tejribesine serhasan döwlet guruluşy üýtgänine bir jemgyýetçilik formasiýasyndan beýleki bir jemgyýetçilik formasiýasyna geçilenine döwletiň jemgyýetiň büyük taryhyna syýasy baha berilýär.
Türkmenistan'a bu wagtda erzellik bilen dünýalar. Bizim işlerin biriden siyasi sebäbi var. Ýöne men özümiň şahsy ynanjyma göre baş sebäp akademik gaýet nepesiýal adamlaryň şahsiýeti, ilmi işleri dol dikeldilse, onu başga bir hakykatan özünden dikeljek. Aydary Babagıl Balkan welaýatynyň, Elilhan Akal welaýatynyň, Züleythan Şammakel Şaltay Batır Daşow welaýatynyň ýaly adamlaryň kommunistik ideologiýaň aýdyşýaly kanhor basmasy bolmanlygy özünden ulyla aýan boljak. Şu aýanlyk täze dogrusul taryhy ýazmaga borçlutjak. Ine şu täze dogrusul taryhda da Babagylym, Elilhanym, Züleythanym, Beýlekanlarym halkyň arady şereketiniň ýolbaşçylary, serdarlary hökmünde ortaga çykdy. Şu taryhy ýazmakda bir eslerim düzümde diýen, käbir taýyg respublikalarda amal asyrly käbirlerini häzir amal asyrly haýt bizde şeýle siyasi erkşun ýok. Hormatly dinleyijiler, Aşgabatly ýazy taryhy meseleleri öwrenýän Aman Batbugaýew bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Hormatly dinleyijiler, Hepdäniň zemini Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy Hudaýberdi Haly bilen Türkmenistanyny bilim we korrupsiýa barada söhbetlen dowam etdirýär. Türkmen medeniýeti golaýda ýetginjekleriň we gyýyllaryň iki ýüze golaýynyň iki taraplaryň alalaşyklaryň çäklerini belirlewsiň Ruminiýanyň we Hataýyň ýokary mekdeplerine okuw ýerenligini habar berdi. Şoňlan bir wagtda Türkmenistanyň özünde de ýokary okuw jaýlaryny giriş synawlary egzamenler dowam edýär. Synawlar başlanmadan öň Türkmen prezidentiniň synawlar makalyna yaramaz zatlaryň bolmaly baradaky duýduruşy medeniýetde habar berildi. Elbetde ol yaramaz zatlar diýilende bilimdäki korrupsiýa gödeňine tutulýar. Ýagny Türkmen prezidenti zekinli bilimli ýaşlaryň okumalygyny aýtdy. Emma siziň pikiriňizçe şuň kunna şu synawlaryň gidiş hakynda habar berilmeliliginiň aňyrtynda näme ýatyr? Bir ýerde ýagdaý ütgän ýa ütgän ok. Goýnansak da häzirki wagtda ýagdaý ütgän ok, habar berilmezligi de şol bolup geçýän wakalar barada köpçüligi hiç zadyň aýan edilmezligi üçin edilýän bir çäre, şol para peşkeş meselesi hakykatdanam ýene atalar hem muulumlar tarapyndan birlikde ýokary göterilýän, östürilýän çäre. Meselem gönden göni biziň dinleýijimiz tarapyndan prezidentiň adyna ýüzlenip ýazylan hatda Politechniki institututyň öň 50 000 Amerikan dollara durýandygyny bir okuwçy üçin inni şol paranyň şu ýylda, şu okuw ýylyna 70 000 Amerikan dollaryna durýandygyny aýdýarlar. Inni siz gözeňine getirip görüň. 70 000 Amerikan dollar diýilýäni ägir uly pul. Ýene atalar şol pul berýärler, muulumlarym şonu talep edýärler. Beýleki bir tarapdan okuwçy eýsem şol 70 000 para verip okandan soň adam bolup çykjakmy ýa-da çykmajakmy? Ýene de Politechniki universiteti barada aýtsak, öň ol institutdy biziň ýoldaşlarymyz Politechniki institutu okuw ýeripdiler. Sebäbi biziň mektebimizde matematika ören güýçli okudylýardy, gowy muulumymyz bardy, Sapar Anaglyjew diýip. Şolar Politechniki institututyň okuwynyň aşy agyrdygyny aýdýardylar. Ol ýerde ýokary matematika bar, diferensial matematika bar, beýleki deňlemeler bar. Özüm şol okudylýan teoretik zatlar, praktik iş bilen beýli bir daxily da ýok. Ýöne onu bilmek her bir spesialistiň, her bir bilermeniň borjy. Şoň üçin ol okudylýardy. Inni şol institutu eýem 70-nji ýyllarda gutorup öz kärini işläp bilmeýän adamlara az dälli. Inni onun bär kirak ýagdaýy alyp göreliň. Biziň bir ýazyjymyz bardy, orta grupda diýilýän. Şol öz ogluny Moskwadaky Edebiýat institututyna okuwa saldy. Şonu tanqidçi Saylow Muradow her bir zat açykdan açyk bu adamyň ýüzüni aýdyp bilýän adam. Siz diýdi, öz betbagtlygyňyzy görüp durkaňyz, çağaňyzy näme üçin betbagt edýäňiz diýdi. Şolar ýaly adamlar, enatalar şol hünärleriň, şol kärleriň agyrdygyny görüp durlar ahyrin. Ýöne şonu da çağasyny şol ýere salmakçy, şol ýere yerleşdirmekçi bolýarlar. Ýa-da beýleki bir möhüm ugur bar. Ol İçeri İşler Ministrligine hem hukuk goraýjy organlary degişli akademiýa, şol akademiýada adamlar çağalaryny saljak bolup bir başagay bolýandyklaryny aýdýarlar. Şol ýere diňe bir oglanlary däl eýsem gyýyllaryny ýerleşdirjek bolup bir başagay bolýarlar. Ol ýerde paranyň ýokurdygy aýdylýar. Şol ýeri, şol okuw jaýyny okap turanlar soňlugy bilen kim bolýarlar? Soňlugy bilen olar nähili
hünär alýarlar. Şu barada da oýlanmak gerek. Men pikirimçe. Bizim bir ýollaşymyz bardy mektepde, ören gowy okuýady. Men şondan bir gowy kadir ýetişer diýip umyd edýärdim. Bizim ýollaşymyz. Ol bolsa geldi-de uniwersitetiň taryh hukuk fakultetini okuýardy, hukuk bölümini okudy, soňra da sudiýa boldy, parally, peşkeş aldy. Ýöne şonuň zekini meniň pikirimçe şol zatlar üçin köýüp gitdi. Inni Hudaý ýardy, şu zatlaryň netijesine sereder. Bir tarapdan bir ýagdaýyň gollawçylary en atalar bolup çykýan ýaly. Sebäbi olar öz çağlaryny wagtyny okutman, wagtyny taýýarlaman ýokaroku, ikinci tarapdan hem diplom etmek üçin ähli zat edýärler, ähli bir kanunçylyga ýüzürýärler diýip ýurt içinden gelýän habarlarda aýdylýar. Indi şu ýagdaýyň ejerini çekýän kim? Bir muň netijesi näme? Bir ýurda halka, umman döwlete nähil täsir ýetirýär? Şu hukukyny nähili bakyberýäňiz şoň täsirini 70-nji 80-nji ýyllarda bolan ýagdaýlar bilen baglykda, häzirki ýagdaýlar bilen baglykda soňra nähili bolar? Şu barada çaklamalaryňyzy, pikirleriňizi aýtsaňyz. Şonuň ejerini çekjek ýene-de ýaşlaryň özü bolup durýar. Sebäbi enata ogluny okuwa salmak bilen borcuny öz üstünden aýyrýar, ony öýürýär, şonuň bilen olaryň kömegi gutorýar, tamamlanýar diýen ýaly. Ýöne soň pes hünär alan ýa-da öz hünärini işläp bilmeýän adam bütün ömrüni gynanýar. Şeýle bir söz bar, durmuşda her bir zatda ýalňyşyp bilersiň diýilýär. Hatta durmuş guronunda da ýalňyşyp bilersiň. Ýöne diňe hünär saýlanynda ýalňyşma diýilýär. Sebäbi hünär seniň bütün ömrüňe saňa ýollaş bolýan iň esasy bir ömrüň ýarsyny alýan zat. Sen çeşmeň, seniň eklenç çeşmeň, sen durmuş şatlygyň. Şoň üçin hem onuň ejerini çekýän şo ýaşlaryň özü bolýar. Egerde ol adam meselem öz başarýan ugrundan gitse, hökman bir bilermen bolmak hökman däl, belki ol usta bolar, belki daýhan bolar, belki işçi bolar, ýöne şol adam üçin has ýeňil bolar diýip pikir edýän. Sebäbi ol öz işinden lezzet almagy başarýar. Öz işine guwunmagy başarýar. Ol durmuşyň şatlygy esasan şonda jemlenýär. Her bir işe, her bir edýän hereketine sen hudojnyň gözü bilen seretmegi başar diýen bir dana söz bar. Egerde sen öz işiňe seretseň, öz eden işiňden öz göwüniň hoş bolsa, onda seniň eden hyzmatyň ýerine düşdi bolýar. Ýöne sen bir naçar adamdan, bir ejiz adamdan zor bilen para alsaň, ýa-da şonu para bermäge mejbur etseň, ýa-da başga çäreler üçin ulansaň, ol barybir senden çykýar. Hormatly dinleyijiler, ýazdy Hudaýberdi haly bilen Türkmenistanyň bilim we bilimde korrupsiýa şoň bilen birlikde ýaşlaryň hünär saýlamakdaky tejribeleri, ýalňyşlary baradaky söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Eýsem bu meseleler barada siz näme pikir edýäňiz? Bize bu arada ýazyň pikirleriňizi aýdyň. Gepler Azatlyk radiosi. Hepdeniň jemini halkyň sesi bilen dowam etdirýär. Türkmenistanyň gelýän habarlarda soňky ýyllarda ýurtdaky saglyk hyzmatynyň derejesiniň pese gaçanlygy, lukmanlaryň goýan diagnozlarynyň käte ýalňyş çykýanlygy, ilatyň eli ýokalyk zararly saglyk edaralaryna ýüz tutmakdan çeke durýanlygy aýdylýar. Emma resmi metodda ilatyň saglygyny seretdirmek üçin ähli mümkinçilikleriň bardygy habar berilýär. Azatlyk radiosu o berlerini adamlaryň saglygyny seretdirmek mümkinçilikleri barada Mary welaýatynyň Garaw etrawyna ýaşaýan kärinesi Kaka bilen söhbetdeş boldy. Siziň owaňyzda medisina hyzmatlarynyň hili, umuman saglyk meselesinde nähili kynçylyklaryňyz bar ýa-da bu meselede hiç bir kynçylyk ýokmy? Ýok, barýan şo doktorlarymyz bar, gowy seretýärler, owa doktorlar bar. Eger keselhanada ýatmaly bolsaňyz, etrap merkezlerine, hastahanalaryň ýagdaýy nähili? Şu etrap merkezlerine, hastahanana ekdilýärler şu tawallarda näme boldy da öz tawalynda gwanitlarany ýatdy diýen ýalara. Şo etrabyň barlygy oňa seretýär, oňadyr. Siziň owaňyz bilen etrap merkeziniň arasy uzakmy? Ýagny näçe kilometr? Etrap bilen owaň arasy 13-14 kilometr bar. Onu çağatı boljak aýaglar gassagly etrap merkezine eltmekde beýlekde kynçylyk döräni okmy? Ýagny ýetişilmän betbagçylykly ýagdaýlaryň ýüze çykýan halatlar hem barmy? Ýok, ony zat ýok. Ýöne oşo maşynda döwüň tapmaly. Gerek çağıraýan eden olam bir kyn ýagdaý.
etraf merkezlerinde tölegli medisina hyzmatlary owa ýaşaýjylaryna agyr düşýär diýen maglumat bar. Şu ýagdaý nähili? Tülüğü az kavraga diyelim ya bir panita yatığım nokkanları son ýagdaý katı gymmat düşýär diýerler derman ýene gymmat şu dermanyň ýerden almaly ballyda bardan teronu şu derman koleçe kolunga zatan ýerden almaly şonu. O ýerde saglyk ähtiýaçlyk pasportu bilen mut berilýän dermanlara molýarmy? Ýagny şeýle dermanlar alyp bilýärsiňizmi? Şu neme pasportu düşýän nemeni berýärler. Heptekden alaýmar ýazyryp. Türkmenistanda hususan etraf ýerlerine lukmanlaryň bilim derejesi pes. Näsaga ýalňyş diagnoz goýulýar diýen maglumat bar. Siz şeýle ýagdaýdan habarlymy? Biziňe birazmy köne işlep biraz oňat. Etrafda da mene lokal neme kynçylyk çeken badyryda oňat doktorlar gowy. Vilayet merkezinde açılan diagnostika merkezinde goýulan diagnozlaryň käbiriniň soň Aşgabatda gaýtadan barlyk geçirilenine ýalňyş bolup çykýanyny aýdylýar. Siz şeýle zatlar bileňizokmy? Elbetde şonlar bolýaram mümkin ben bilemem. Hormatly dinleýijiler, Kärinnet Kaka bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Eýsem, siziň ýaşaýan ýerleriňizde ilat edilýän saglyk hyzmatynyň ýagdaýy nähili? Bu arada bize ýazyň, telefon edin, habar beriň. Gepler Azatlyk radio. Hormatly dinleýijiler, hepdäniň jemini owgan nepderimiz bilen dowam etdirýär. Kawulda habarçymyz Şaýmerdan Gulmurady Demirgal owgan sanyň akçy trawynyň häkim Anna Murat Şahy bilen uruş gowga zararly ýaşaýan ýerlerinden bosan adamlaryň ýagdaýy barada söhbetdeş boldy. Akçy trawynda kışyrmy günden bäri uruşyň dowamy bar. Janjallar bar sebäpli gowmak kışlaklardan şähere geldiler. Akçan şäherine. O jaýba boldy, bir 300 famil, bir mektep bak, instituti, mesleki ziraati diýer. Onu boşadyp berdik. Bir siýasat ziraatyň gudamy bar. Onu boşadyp berdik. Kışlakdan gelenler bir hil gowmlarymyz ki kışlaklardan awara bolup. Türkmenler ol bozgullaryň arasynda ören az görünýär. Türkmenler çadırda ýaşamagy kynrak görýän bolmaly. Öz gowm garyndaşlarynyň ýanynda ýerleşdimi? Çünki uruşa türkmen obalarynda boldy. Gowmlar oturmagam oduna aýyp bilýär, mejbur bolmada. Olaryň gowmlary bar, ýa-da agynylar şäherde otur, şäherlerde, Akçay şäherinde, Şygyran şäherinde olar mehman bir hiller, şäherde gowmlary ýok. Mejbur bolup şol institut mesleki ziraat diýen jaýda Akçayň orada bir 10 otak bar, onu berdik. Gowmlar soňa gelen. Jeňel Arykdan, Haýdarabaddan çykan gowmlarymız bar. Mektebini boşadyp berdik, sorda oturýarlar. Merkezi hökümet tarapdan bu kömek boldumy şo bozgullara? Ali Saýmazy geldi, Reis Adis geldi. Meşgullik içimlerine keselliklere duçar bolmasın diýip, hatta bir hil daktarlara ham iki garaşyp dursun. Uruş bar diýdiňiz, owalarda henidem uruş barmy? Uruşlar şunaýa bolupdyr. Hemmeler iki tarapdan jebede uruş boldy, giýje uruş boldy. Akçada Karya kömek, sonda uruş bolup we Fayzabada degişli kışlak var. Onda uruş var. Taraplara o hatıcabasını takdimat edip mevzilerinde dur. Hamiyap garkynyň halkam gorkuda ýaşap otyr. Hamiyap garkyny da barar jeňçiler diýen gorku barmy? Baran bolsa bizler işten raporumuzdan tadid edibilsek diýip pikirleri bar. Ýöne orada baryp hazır bir uruş diýen gurum ýok. Uluswaly garkynda da, uluswaly hamiyapda da. Serhet ýaka zor etýär bular. Şunyň sebäbini näme-de görýärsiňiz siz? Serhet ýakada bolýan bularyň pikiri tatlyp aňyrgar geçere bir ýollarymyz bar diýip şonçalyk oýlaýandyr diýär. Bolmasa orada barany bile bulara hiç bir peýdaly iş ýok. Ýani bizim dostluklarymyzy Türkmenistan bile zerer ýetişdirip bilmeýär. Türkmenistan Özbekistana bärden bir hop ýokmy, wehm ýokmy? Hiç bir hemsaýa döwletlere nusuny ýetişdirip bilmeýär. Bu welaýat terpile kuwa kömek giden welaýaty Pariýa we iki uluslarlygynda döwlet dawa Sirintega, Hoca Saksoşa kömek giden ol kuwatlar boşanan soň Akçay gelmeli. İnşallah Akçadan bäri uluslarly murdiýanda paýzama bolýan talipleri inşallah oradan çıkarar, aram eder diýip umytdayız. Hormatly dinleýijiler, Kawulla habarçymyz Şaýmerdan Gulmuradynyň söhbetdeşligini dinlediňiz.
şunun bilen hepdäniň zemini geçirip tutarýar. Ýene-ki efir duşuklarymyza senlik hoş, saglykdyk we azatlygyň tolkunlaryna galyň.